Doğruca. Oğlum can. Bolan vaka esasında. Sagaman yedik gelip alam. Can valam. Yolun ak olsun yollasın hak olsun can valam. Boyunu döneyin valam. Ecemin hükman dolanırın. Aman alın. Sagaman gel ağa. Beydinden arkayın ol. Tagol. Oğlum canım oğlum. Canım. Hoş kal. Men hükman gelirim. Söz verýän sana. Söz verýän. Canım. Ay oğlum. Can oğlum. Can oğlum. Can oğlum. Bağlarına keredim bağlam. Lehan uruş başladı. Uruş tamam oldu. Emma ay doğdu gelmedi. İniğe ne kala berdik can valam. Başla. Koy Ece. Başla valam başla. Yok Ececan. Men seni günahkarlamok. Şu wagta çenni öllü diýip bilen bolsaňyz, ýene de öllü diýip bilen. Gelinime de, jigime de aýtmaň men diýirligimi. Haýyş etýän sizden. Hey Ejemcan. Lehan uruş. Kimleri atasız, kimleri yarsız, kimleri uğursuz koydu. Asuda vatana buýsunup ýaşamana hemmemiz haklıdırız. Gerçi çoğuluğu yolu var mı? 30 yaş sonra ayto var. Burayı ne yaşında atanır? Ay tuğ. Burayı 8 yaş attırdı. Burayı 8 yaşan ayda dağımıdı. Ya da size görküyoruz. 9'un içinde oluyor. Burayı dokudun Allah'cığım. Bir de şey haşlar miyetler etsin. Amin. Urşun kutoronuna 80 veriyil böyle. Mari Trump yaşanır o olsa mı? Hava. Ayda dağımıdın yine uçtan gelenden son eken tuğdusun öz elbini göreyim. Yaşlıyım hep deyince lakin giyindirelim mi? O geyindiren onu. Değişen. Ya şunun bu salamlaşıp bana ilim devam etmesi görküyoruz. Yine yeniş bayramları kutlu olsun. Gerçi çoğuluğu yolu var mı? 30 yaş sonra ayto var. Ay tuğle mi? 30 yaş. 100'e yetti de çoğulu. Ay tuğ. Çoğuluğu muydu? Ay tuğle mi? Yoluklarım 40 tane uğradı. 40 tane. Yolu. Yolu. Tuğle mi?
Onu devlet başkalarına Aydağ'da Türkmen ağayt diye in için mesul olunlar temen gelin çem diye. Onu ne toy başlayıverelim mi? Toy başlayıverelim mi? Ana ruhsat verdi onda toy başlayalım onda. Toylar kutlu olsun. Yeni bayramlar kutlu olsun. Ana. Atan bana ne verdi gördün mü? Atan. Ana. Çay bilen çereyan stakal verdi. 1918 yılda doğulan, 1918 yılda doğulan Uruş veteranı Aydağ'dı Amadiev. Soğut 2026 yıl. Awa, bugün uruş veteranı Aydağ'da hormatlanan ýaşulygynyň döwlet dojany el atyklarynyň, sowluklarnyň, ýurtlarynyň arasynda nekeden. Sowat En kiçi yolu şu ya. ýaşulygy. Ama ne çemam? Gel yolu götür köreli. Ne yolu götür köreli de verir. Bile mara. Hudaýa etdiň. Awa. Давай вот сейчас посложим цветочки. Это ничего-то я их Расцветали яблони и груши, поплыли туманы над рекой. Neyse çağına bak. Dokuzlar çağıma da oğlum 4 kızım var. Çocuklarımı açtık. Gözde yaraytma. Öyle Çocuklarımı mi? buldum. Bir sürümüzden mutluyat. Bayramı kutlu olsun sevim. Aqtayna çereşýär mehran başyňa, aqtyk çoğuluk döwrü gurardaşyňa, arka dagam ömür goşýa ýaşaňam, döwrümden ýaraşy eneler. Bayramy kutlu bolsun. Ýeni şol manasyba kesirmekden mutluyat. Bilen ýaşy ýyl kayfana halkarlyk we gabnetçiliginiň kardeşler arkalaşyň ilkinji guramak tarabynyň we sowgat taýýarlap mümkin bolsa gowşuraýyn. Расцветали яблони и груши, поплыли туманы над рекой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Выходила на берег Катюша, на высокий. 105 yaşında Uruş veteranımız Aydağ dağımızı yeni bayram bilen kutlamana varýar. Ne mehribanlar, Aydağ dağımızın öýüne geldik. Eşanaly Moskva kolhoz. Salam gowmya deler, ýetkelen bayramlar kutly bolsun. Geçenlem geldik, ýene geldik. Salamu aleykum Aydağda. Aydağda. Gowmya delaňyz. Tuwelimi? Allah can-janyňyz sag bolsun. Ene mehribanlar, Akil restoranymyzyň adynan öz adymyzdan gahrmanymyzy, beýik watançylyk urşuny näme güýjüni gaýgarman. Şunu asuda, parahat ýurdumyzda ýaşamana sebäp bolan Aydağ dağymyza mihmançylyk geldik.
Hava yine kiyillere de şey dip sizinle didarlaşmak, kutlamana gelmek nesip etsin. Ana Kudratcan, ayda dağımızı gördük, bayramını kutladık. Yine hava yine kiyillere de şey dip näme uruş veteranımızı kutlamak nesip etsin. Yine bir dayda söyleyeyim, men videonun başında ayda dağımız 105 yaş dedim. 109 yaşa girdi. Fevral ayının 14'üne 108 yaş yaptır yaşalıyımız. Yine ayda dağımızdan, başkalasından şularyalık 118 doğulu uruş veteran Aydavdi aman durduyiz soğut yine. Geçenlem aldım surat. Yine surat ama Aydavdi dağımız. Gözlerimden gitmeyecek uruş veteranları. 100 yaşan uruş veteranı Maro vilayetinin Yolötön şäheriniň ýaşaýjysy Avdiýew Şama agalan Bagtyar ojagyny 9 may ýeňiş bayram bilen gutlamana geldik. Yolötön şäheriniň kärdeşler arkalaşygynyň şeýle-de Marynyň Ýoluman Hummaýew adyndaky ýürüýti saatçylyk mekdebiniň talipleri we molumlarla bilelikde gutlamana geldik. Arkada Berekallah, bari berekallah. Watan üçin edilen hyzmat hiç wagt unutulmaz. Biz bugün Maretrawanyň peşanal geňeşliginiň ýaşaýjysy, uruş veterany Amadiýew Aýdow dağlarda mehmançylykda. Aýdow dağı 1918-nji ýylda dogulýar. Soň bolsa peşanal geňeşliginiň başlanyç mektebini okudy. Harby gullugy ýa geçen Aýdow dağı ilkinji ýüzi düşen gyýjagadyny we gelinini izde galyr. Uruşyň ilkinji günlerinden watan gorony öýdýär. We 1946-njy ýylyň tomusyny uly ýeňiş bilen öz dowduk mekanyna dolanyp gelýär. Aýdow dağı 108 ýaş arka atyp, 81 ýyl bäri beýik ýeňişi öz awadan ojagyny belleýär. Bütün Türkmen halkyny 9 may ýeňiş bayram bilen tüýsüregimizden gutlaýar. Marinfo, täzeliklerden we täsir maglumatlardan habarly bolmak üçin biz bilen alın. Awnyň Hangala owasyny uruş veterany Nazar agalan hojalygyny ine çoň izin saklap oturan enemiz var. Oğul hali enemizi yürütü döröjülük toparmazy bilen yürütü gutlamaga geldik. Görüňün oğul hali enemiz bilen öz söhbet eşligimizi öýüň içinde dowam edelim. Nur çeşmem yüreğimin damarı, ey mehriban enem cana can enem. Sen yüzünde mudam güneşin nuru, ey mehriban enem cana can enem. Sen yüzünde mudam güneşin nuru, ey mehriban enem cana can enem. Ey mehriban enem cana can enem. Hormatly adamlar, mehriban mehmanlar. 101 ýaşly oğul hali enemiz Bayram Ali Trawanyň Hangala owasyna ýaşaýar. Uruş döwürlerini enemiz şu tyýylla izde galyp, ýani uruşyň ýerine galyp, dehmet çeken dinandan biri. Şu arada bir gysacık görüňler, ýene elimizde görýän medallarymyz, ordenlerimiz Nazar agaň şu uruşda 43-nji ýylda uruş. 43-nji ýylda. 2000-nji ýylda ýok boldy. Nazar aga beýik başlançylyk uruşuna 41-nji ýylda gitdiler. Şol uruşyň başlanmaklary 43-nji ýylda yaralanyp öz ýurdumyza Türkmenistan ýurdumyza dolanyp gelýär. 43-nji ýylda oğul hal enemiz bilen toy tutup durmuş tutýarlar. 2000-nji ýyla çenni bile ýaşaýarlar. 2000-nji ýylda Nazar aga dünýeden gaýtdy. Häzirem şu oğul hal enemiz
hocalığı şu ocağı saklap otur. Oğul hallenemiz şu urşuya atlasak urş döwürlerine siz izle galyp näme bilen meşgul bolýardynız? Bir gat öğrenmedik, veriyadık. Ayarımız kala var. Öğütte ondan kay çiğlem, etelemedi, ulluk öğrenmeden, ulluk ondan durumsa çıktı kendimize iyidine kaydık gelip, öğret tasarınla, ursun iyidine bir gat öğrenmedi, hissetmemek. Sayda 10. birinci gat değiliydi, şu vat 10. değili o mahal. Birinci gat men doğup döşen ermem şitayim odalda. Şitayda bir dönem koğuşumuz var, hoşlarımız, birbirimiz var. Bir gat öğrenmez. İkkes, tıkkes, paltani, ilim onunla yanında ol ya. El kömeğimi verdi. El kömeğini verdiniz şeyler mi? Paltayı ödünüz mü? Buğday mı? Buğdayım ekkes, yiyeceğimiz kanal, ek kalır, ekkiye. Hem buğday ekkeniz, hem palta ekkeniz. Paltani verimiz ekkes, buğdayı kalhor ekleri, ormalı varsa bir de oraya, ıgmalı varsa bir de oraya arasılar. Koşasın için çöplek. Inni tugulana bir yaşadan şeyler mi? Kıyınçılık döwür gördünüz. Häzirki döwürine Türkmenistan garaşsyz boldy, öz bir taraplygyny aldy. Galberse de milli liderimiz Gahrman arkadagy Gahrman Ferdarymyň saýasynda ýurdumyz güllä geçdi şeyler mi? Ýurdumyz parahat, asmanymyz duruy, çağalamyz arkayn erkin oýnay bilýär. Arkayn maskala bilen isleýän ýerinde dynjalyk bolýar. Şeýle parahat ýurtda ýaşaýanlar. Bu ýa begenýär. Padagymyň haýasyny bilemina. Umut ýaşap ýör. Bayramlaryňyz mutlu bolsun. Assalamu alaikum. Valjan Omi. Yaxşına deylə. Nədə? Gelin tamam. Aytulum. Bu netiyeden Valjanla birlikte bir merakan onunla bir hizmet ediyat netiyeden. Mena füýjü naharlar bilen Valjanım füýjü aydımları bilen. Ha? Valjan. Tayin mi? Netip bolsa bir yarım saatdan başlar. Gowma ýagdaýlar. Gelin tamam. Kösenmäzik. Aytulum. Gaty goway diýen Valjan. Kän gorýat baler edýändir. Şo müňden bir diýilýän ýeňji sensiň Valjan etip bolsa. Iň gorýan aýdym näme Valjan? Bilmedim ya. Ýürekden bir aýdym. Etli gorýan aýdym. Bilmedim ya. Baş halifa Madadakda Aga Anaýew. Şondan döwrüm başladym maşyn. Tolem jan sag bolsun, Allah jan sag bolsun. Bir yüreğinden bir aýdym aýdyp berdi bile. Näme aýdym aýdyp berjek? Tapadýar. Şol aý Cemalliň näýeli? Blok aýdym. Aýdyp beräý, haýsy gowunyňa laýyk bolsa. Prosto aýdym. Haýsy öz gowunyňa laýyk bolsa eda. Bir kuplet aýdyp berdim bunlara. Bolly. Ağlar men aşıgay tapmadım men çare. Yarın aman yanıma yaney donsun o vay Cemal. Ayranı derdinlene yüreğime ipanon. Yarın aman yanıma yaney gelsin o vay Cemal. Ana, sağ ol Valjan. Ağlar ben aşıgay tapmadım çare. Ağlar ben aşıgay tapmadım çare.
Gelin hemmemiz bilelikde öz illeşmez Ataat Tayyip gollaly. MMA'in Türkmen Turgun Attaev Abu Dhabi'de tarihi sowuşa çykýar. Ataat Tayyip 8. mayda Abu Dhabi'de geçiriljek sowuş akşamynda özünün iň möhüm duşuklarynyň birine çykýar. UFC'nin yol başçısı Dana White'in hem gözegçiliginde boljak bu yarışda biziň illeşimiz Tajikistanly Jafar Ali Nuraliyev bilen güýçli inançlar. Häzirki wagtda çeli professional derejede 5 ýeňiş gazanyp hiç ýyl ýeňilmedik Attaev bu duşuga tejribeli tälimçi Sultan Pirguliýewiň ýolbaşçylygyna Aşgabatda güýçli depbinne taýýarlandy. 8. may günü Aşgabat sagady bilen 20:00-da boljak bu tutuluşykda Türkmen Turgunly öz eldeşimede üstünlük we ýeňiş arzu etýär. Marinfo täzeliklerden we täsir maglumatlardan habarly bolmak üçin biz bilen galyn.